stakana suw salyp şon ýaly edýärler-de. Ondan bir şu birinji salana şeý diýýärler, Sen nähili owadan, sen nähili gözel diýýärler suwa ondan soň seredýärler ol şeýle owadan görnüşe girýär. Gapdalyndaky stakana sendenem bir adam neme bormy, sendenem bir zat bormy, iň biderek zat dünýede sen zat diýýär ol seredýär ol başy erbet görnüşe girýär. Ol suw bolmaga haky ýok onuň ýaly janly bolmasa onlar nädip forma girip bilýär şol. Suw hemme zada düşünýän eken, gepde-de Düşünýär suw. Menä duýýan şony. Içine girip dileg edip şyň ýaly Agşam bizem kellagyny gepleşen ýaly içine. Düýn birki günlükde gelenimizde Atamyradyň düşündiren zady barda şu nemäň bütin adamyň diýýär nemesi 90 prosent suw diýende. Şol öňki suwuň aýrylyp täzeden ak kagyz ýaly neme girýär-de saňa. Ak, ak. Ondan şo kagyza näme ýazsaň ýazybermeli. Şon ýaly o nemesi bar. Adam täzeden dünýä inýär. Şuňa şuňa zatlara düşünýäniňize men begenýän-de. Ýok men. Köp adama düşündirip bilemok men şony hiç. Aslynda men ar neme ynanjaň yrymçy şony ýa zatlar gowy gowy kabul edýän özüme ýakynda. Soň şu süý duýunça suw görüp haýran galyp bolýan zatlar. Gördüňmi? Onnoň birden durup durup bara özüň el ýuwup durkaň suwa seredýäň. Indi suwa salam berip başlarsyň indi. Hawa men diýdim-ä muňa näme essalama suwaga elim ýüzüm ýuwaga zat diýmeli gije diýilýär. Kän şol ýöne ýerden aýdylmaýar ahyryn. Janly bolmasa-da janly adama salam berilýär dälmi? Jansyz öli ýatana daşa salam berilmez saňa salam bermez. Sebäbi daglaram şeýle ýatýar. Janly-la bularam üýtgäp barýar. Ýöne suw bolmasa ara.